Gizlyn İlçy, 2. seriye. Ozoyun, bizi bir hat oraya. Ağladan nanın bir mada ediyen kim? Divan tezirdirin diye. Sağır gelsin. Ignat Mikhailovich, selamun aleyküm. Gel geç. Gül verip otur. Duran tek, ilkülün men sana kıvası adı vereyim. Beusleninki, Vanya! Edil değişim cevap var ya. Ya halan yok mu? Ay iyirçilik de. Halanayan da adam var, halanmayan da adam. Anha men, yollaşım sevdada alt alacak bolsa, şonu halamak. El oşlar daşavi urda çıkarlayan harit del. Kadagın, men on aklım çatıya. Yöne men bakasını kim etmedim Ignat Mikhailovich. Asonun emmile oturdu. Yarımsın el kuşları beyle ne bulunmuş? Hiç. Yaramadı mı? Gümrük kanada kuran dudağını biliyorsun ayıyordum. Ne mi diyecek bolyan? Diyecek olayan adım, şol elguşlar senne olmalı. Men oları tağmalattım Ignat Mikhailovich. Eğer ikinci gerek satarman olay sana... Ağlıdan nanın elim tas bolup, men göğünüme de gümeye geldin mi? Ötön akşam Hacı Tarkan'a bir Türkmen gelip düşüptür. Yer gelhi geliptir da, onun gelinin gelmeyenin sana ne azar diye. O Türkmen, Piotr Padişah'ın yanına varyamış. Şon tut da mana sattı. Kapsın beyle kalın mı? Menne kapçık olmaz. Menne kise var. 300 talla. Bu hizmetin yardı. Galan ne? Şu Türkmeni ele salan sanalardı. Görüp dileğim bir yerde kovuştum hoca nefes. Çerkaskı'den namallım, yapyamı. Hükümdar, Hindistan bilen tevda etmek hıyarını minni deyip ya. Adiyan içinden su yolunu geçirip buraydı diyemiş. En iyiliğinden ödüm mü çektim? Ben onun murşöyle nereden tapardım? Taparmazdım. Knyaz Çerkaski yine bir dad yadıptır. Hükümdarın yanına Sibir boşunmaşlı Gagarin gelinmiş. Ana şu Gagarin. Ona amidiriyen teoriyonun alınlayan altın garnul çeğeni ürküdenmiş. Şu yerde bir şehir varmış. Erken mi? Ya olmasa erken mi? Ondan sana haberin yoktur. Haberin var mı ya yok? Ulağıma degipdi. Yöne bilmedim. Çın mı yalan mı? Gör da hoca. Hoş haber hükümdarı hoşal eder diye şonna haberin koğanlar. Knyaz Çerkaski'nin olsa getir bu uğruda bize kömek yeter. Çerkaski? Kim ol? Ne bileceğin adam? Oo, Kızılyalı adam. Dünyada en halal adamdan biri. Kakadı kabardindeyken İran şahsının kaçık kaydıptır. Orsiyette ölüptür. İnnan oğlu Knyaz Çerkaski hükümdarın nazar düşen adam. Mikhailovich. İş pişem taşlap, berk ine yenir. Karvanmağa da yetişmedim. Karvanarsın içersin hem, keyfim çekersin.
men berjek pulumy. Şo pul bitiren işini hem dilini saklanan üçin. Göwnüme degiňiz, jenap ober komendant. Tebeye dymman başarayan üçin gara şay gerekken. Tebeyin boynu soğursaň, dilinden jek kösed almarsyň. Sen näme diýsen han ogul? Gitti hozun epes diýen türkmeniň haýsy ýerde düşlänligini bil. Soň ýeködüňmi, ülpetliň bilenmi? Diýin bolmy? Haňmadyň. Diýmek göwnümden turmaz. Ol maňa diýri berek. Düşünýämiň diýri. Soň näme etmeligini aýdar. Perverdigar, yerden bereket götürür. Ağlatın bir şey okan, herhalde giyirmeme gerek olmalı yol görmeye götürürüm diye. Kanarına taşık, çıkmıyor. Belki ayağını tuttu. Adamlar! Yeteverim, adamlar! Hozini pepe uğurladılar! Adamlar! Durun giyirmek bolma, ayrıl gelme sana. Ey Tanrıyım, sen tanaryalı olmazsın, kadırda. Tüyleme bolubiliye, tüs öve münasip, dögre verede. Bir gençinin ha paytahtı gideceği men diye. Akşam men öýme oňat bir mihman gelipdi. Oňat mihmanyň oňa tezdetlensin de. Oy ýene meni mihman näl. Sen meni oňatça diňle. Men eden hyzmatymyň daşyndan oňen tek Peterburgda hökümdaryň hezzet hormaty maraşýa. Peterburgda. Ay, kimi yok? Men oňa tä Peterburga barýança ýol harajadyň ýadaryn. Alyny mudaý oňar. Haçanna paçamyz Pyotr Alekseýewiçden okurunda seher bilen adam ogurlanýan neştäýse, sen şu owadan jamurtuňy kelden bilen bilalar. Oýgary, mudaýdan gork. Haçanna hökümdarymyz sen okuruň ober komendanty geceler ýatman. Şeýle adamlar gözleýäniňi ogur jümlere temmi berýäniň eşde boli. Sen şonu gubernator bolarsyň. Süleyman! Anşolup tentekte beyi tapıp gel. Kimi? Gümmol! Bihette!
Dur. Millet! Kaçkak bir! İvaşka Smolin! Men kaçkağım! Köptemler aktarıp gördüm. Durun! Ben Knyaz Samanov. Ol hükümdarın kolu uğruna barayan Türkmen ilçisinin hizmetkari. Il akin fedemi tüm uprolaştırmak karovin. Kaçkak ol! Tüytünü ütköttür. O kuryada men taşkanma kalıptı. Preobrazhenskiy ferman! Kim karşı bolsa estmedim deymen. Eli düştümlere kaltaman. Kör! Men dadıma yetiştim. İyi başkanım halat etsene. İş Preobrazhenskiy fermanına yeten bolsa dost. Men edip bilecek şaram yok. İyi, ertekeli kitabı kahvesene. Bolya. Nedir? Qaydusuz matros Vasiliy Karyotskiy hem Florensiya toprağının acayip melikesi Irakliya. Vay, Saşacan geleydim ki. Kalkın geldi. Sen delredin mi tamtıcığım? Ki Allah zayada da şeydim taşarıp çıkmak bu olayım. Saşacan. Koydum yollu halli. Hakkala bastırıpsın. Kalkın gel kalkın. Oho! Men iyicecik bilen. Ahırı şu şiveye durşam kutordu mu? Oturanok. Yöne hükümdar meni bir iş bilen akkasal çağırttır. Yüreğim sızıya. O meni alыс yolu, Astrakhan uğrudaymasa. A belkem ondan amalısa. Niyem çünbeydi yen Saşacan? O da. Hükümdarın tağallatı bilen az yiyişini men başladım ha. Yönü şivetler nurşarat şehitdi. Ene urşam kayavlap var ya. Beyik hükümdarın Azya kılık masihi yine güycedi. Onun üstesine de Haqi Türkmen ilçisi gelipdir. Bar gayet. Cahanna bolyan uşları kutorma yok. Bir de bolsa berilen yekece ömür. Ayrılıkta yaşına innime cal kalmadı. Mağentek uğramalli perman verilen ağa. Ferman berilse de Astrakhan'ı bilirdir. Kıyızlamaz ne yapacak? Yanımız bilekdir. Yediydim. Sen Azyan neyemediğini bilen o. O tay yanıp yatan doğdu ha. Onunla da yaş çağırdı. Belki hükümdar seni iyi vermez. Belki iyi vermez. Barıver. Men inni senden kalman. Ivaşkadan habar bilen nädin? Hen şol Ivaşkalı urungasını oysak. En ulungdu. Innol yeni önkü ortağısının ulu. Gerek bolsa şoň ýaly gullun ikisini sana bagşadyň. Ivaşka ýagdyn tapmardyň. Men sana düşünemek koça. Erteýe birun Allah yol berde. Ey hükümdar bilen duşmaly. Sen moda bolsa da kelläň şişirýän.
Sen Ivaşkan unuttu. Duşu şovun aradası bilen mol. Hükümdar kabul edenine ona nahil edilmeliğini uğran. Hani kaytalıydın bilen. Beyik hükümdar. Beyik knyaz Piotr Alekseyevich. Ulu orsiýetin hem kiçi orsiýetin beýik hökmüri wany. Ha? Bedi häzir kimin mehmançylyga çağırını bilýärmi? Ha? Çerkaski. Men ýygyňdan geldim. Hani geýin gidelim. Knyaz Çerkaskiy başkan boşat bilmezmi ka? Hir adam aýdyn. Dünýäniň ýanyna o hakda dil ýaraýman. Gelşikdi bar. Birleşdikmi? Bolýa-da. Kapitan Hadar deňizdiň kartasyny getir. Bu kadim karta gravüra. Bir de Hani Paris'e gelýärm diýdiň ýeberen kartasy? şuda. Aha. Ha, şiýere. Çingiz Handyr Batynyň ordularynyň kan çaýkap geçen ýoly. Erken ýerdeke? Belki mamlere ýakatynadyr. Haruçyk Çerkaskiýanyň ýanyňyza gelmer wagty ýetdi. Çağır. Çağır. Öýdüň bol. Ben habaryny okudum Knyaz. Öz hökümdaryny ýüzlenişiň nätisli. Çözmeli. Batyr gaý. Ali Hazretleriniz. Aziya halklary inni Rus döwletini howatlar hükmünde garap gurdular. Tagaplet. Şeriatlaryny guruş men wagtymy harajatym köpally. Bunun oğlan beri vat işlerini yaptın çıkarıp olmaz. Sen bana vacip bir haber aydıptın la. Türkmenlerden ilçi gelecek diydin mi? Näme mi? Siz bilgiç midiňiz hökümdar? Ali Hazretleriniz. Meni huduruňyza çağırıp tursadyňyz, şo diýilýän Türkmen ilçisi Peterburg topragyna ayak basdy. O şu ýerde siň Ali Hazretleriniz. Senin bilen gürleşdiňmi? O hökümdar. O täsin zatlar bardy gur berýär. Men pikirimçe beýle bolsa sen gurrun bilen oturmagyň näme gerek? Getirem bolsaň çağır berik. Hoca nepet. Assalamu alaykum beýik hökümdar. Aýdy otur ilçiňe, ýumyş bilen geldiň. Direm turmak hak işten ýermek diýipdirler. Biziň ýylda bir söz bar hökümdar. Duşdan mymana sözleş gün dany diýýärler. Senin halkyňyz nerede ýaşaýar? Ana kadar deňdi? Ana amy derýär bir de sar derýär. Getekiň öýüne öýsiniň zadyna at takmak uslyp däl hökümdar. Sen at takay. Aýtsam hökümdar, amy derýär indi kadar akanak. O nähidi? 14 ýyl munun bu kartany atly jografiýaçy gelýän delil çekipdir.
Amy derya indi. Arala inha şiir yakya. Öňler kadar akýady. Näme amy derya gadymy ýolny? Ödi tutdymy. Ýok hökümdar. Hywa hany bent gurmagy emretdi. Şondan merem ilimiň başyna melame diýinni. Tuğutullukdan ýaňa toprak tefsirap gal. Mallar helak bolýar. Han biziň erkimiz tindirjek bol. Men ol erkana halkymma. Oňa hoş niýetlik bilen ýüzlenmeli. Gizlyn İlçy, siziň ýylyňyz agyr güne bede war edilipdir. Buhara Hindistany ýol siziň üstüňizden geçýärmiş, şeýlemi? Ýakly kerwan ýollary biziň üstümizden geçi. Hindistana ha özümem kerwan çekipdim. Rus kerwanlaryny şo çölden geçirip barmy? Çölden geçirilmez hökümdar. Tuğutuluk kelege diýer. Özümem ölümüň öýünde gaýdyp geldim. Dolanyp şo ýoldan gitmejegime ähd etdim. Hindistan niniň taşma maslahat berýän? Tuğ ýoly bilen. Eger amy derýany öňki ýoluna aktyryp bolsa. Aha. Demek şo bendi ýyksak. Berýä ýene hadarak çykda. Akar hökümdar. Türkiýe şäherdi beşdipdiň. Eşitipdim. Otada çägeden kulky altyn alynýar diýerler, şosunmy? Aýdamda görkedeýin hem sowgat bereýin diýip alyp gaýdypdym. Erkeğin altyny mı şey? Ýok. Bu Buhara toprağyndan. Şo ýerde bir altyn çykan yer barmyşyn. Ýöne anyk näme dediğini bilmedim. Şeyle. Aleksandr Bekoviç, Aziya ekspedisiýa gurmagy size tapşyrýan. Şo bendi halkymynda gala gurun. Buz boýdaky işler ýola goýun. Hindistana ýolaşmagy bolsa, Paruç koşary tapşyr. Karty dizmek bolupdy. Bolýar hökümdar. Kenar türkmenleri Knyaz Çerkaska kömek bererler. Enni ýykmaga da kanal çekmegidi. Sen tüýt wagtyna geldiň Ilçy. Pek niyetine, hoş habarına sağ ol. Benim halkımı da anam ediptin. Ruslar dostluğum, gönümerliğim kadrini bilýändir. Hem haýşym bolsa daýdyp otur. Bitirer. Diýdim hökümdar. Ivaşka Smolin bilen agyr ýol töküp geldik. Özü gaçkyk. Häzir ol Preobrazhenskida. Bir haýşym şonu azad edäýdiňiz. Gaçkaklary göz edip jera bermeli. Ýöne söz berem soň. Kapitan. Ivaşka Smolini tapmagy buyur. Eger ol diýir bolsa. Taňry ýalkan hökümdar. Inha şabent. Barlap görmeli. 4 ýörtga geçmeli bor. Barlamak näme gerek? Inha ýöňkü akan ýeri. Bendaşdan deňde uýarda. Takybyrak barlamaly. Bolýanna, awolum. Aman barın. Basım duşar şady. Sağlyk bolsa. Bar umyt, saňa bagly. Hökümdara men söz berdim. Şo Buharadaky altyn käni tapar diýip. Kere tap bol. Tapsak bolar.
Hatırjymlyk elden berme. Hatarly işdir. Arkayn mal. Kapırları ne için getirdin? Sen Müslüman ahvetin. Sen günahli. Günahı yok. Bana kömek et. Ne cevaptan mer odacak göremok deyişimin kırnasım yok. Yalın et men. Kömek et. Ben köpden berdim. Ömürlük. Anı körler üstüme döküldü. Aman ağlanmalmadı. İlk özüm kaldım. Ondan ipkekliğim bir bela geldi. Karayel yağış yağmurun peyir borkut atağını götürünü gördüm. İlk özüm kaldım. Bana kargış etme. Sana avukat koyayım. Sen günah iş ettin. Günahın yok. Kapıraları getirdin. Öldür oları. Öldür. Öldür oları. Kapıraları bıçaktan geçirdi. Günahın yok. Sana bir günahdan din mi yok? Lağnatsın. Sana bir günahdan din mi yok? Lağnatsın sen. O dünya. Yaşlılık yüzünü görmersin. Yine toprağın ne netler seni? Halkın ayakta divanına şöyle sözler var. Borcunu sonuna çelini berca etmeli. O iş at getirecek mi sana ya da etbalçılık. Ona bir dua etmeyin hergi. Eğer kimde kim ikircinlep durman, öz borcunu berca kılsa, büyük mertebeli insan mı olmuş? Şeyle oğlum. Men Orslon bet bugulna böwet bassym. Olon hyýaly biziň bendimizi weýran etmek, eýlimizi az koymak. Şeýdebem bizi diýle çökermek. Goýalar bize az sallyk mukak diýbersinler. Deýik hyýwan mukaddes ýerine hap ayaklarını basan maatlarına oğlum meg sen ayıp uğra şerkeli benim önünden çık o da kadarlı karşılanacaktığını ait göğününe çiğlik gitmedi yerde dersin aslan meg sen ilçi olup gidersin Orslara yolu menden kovulayan yok dersin de olar hökman karagazın üstünden getirersin sana beyli bağlayanların. Bale böyle. Eğer bizim işimize ananın molsanız, onu kalamızı kerven tarayınızı kurunun. İsteseniz Yahuda'ya edin. Sizin fazlalınmaz. İki tarafa da behbetli var.
Biz Hazar'ın günnägor kenarına ýaşaýan türkmenler gorşetin raýaty bolmaga razy. Biz gorşlar bilen agzy bir ýaşar. Şoňa paçanam ananlar ýas. Seviň möhrüňizi goýan namalaňyzy men paça ýetirip, onu begendirer. Namalagy elbetde ýaşular gowudat. Ýöne kynýadyň döwletli işinde himayet etseňiz, adam gowu bardy. Şeýtseňiz paşa da gadyryňyz biler. Aýdym. Näme kömek gerek bolsa eder. Elimizden geleni gaýgyrmaz. Taňry ýalkasyny aktatanlar. Gerek ratlamady oýlanşar. Soňra hoja nepes tede ýetirer. Ihtiyar Aleksandr Bekoviç. Hoja nepes mihmanlar özüňe ýolatar. Sen bolşuňdan tunýan Bekoviç, kimlerle iş sarşýan, kim bilen dostlaşýan, kime dugun ýan. Şonadan türkmenimi? Men bilen bolsa, tezlik gepleşýäňiz. Özüňiziň güden derejede ul adam bilen nähil gepleşmeligiňi unutduňuzmy? Hiç ýitirýän wagtyňyzam beýik imperatorun sargan işlerine sarp etmeliligini jatdan çykarmaň. Gidip bilerdiňiz. Siz näme diýmegi ölmede gelýäňiz? Näme günem üçin meni Hindistandan çykarjak bolýaňyz? Padşahyň ferman şeýdi. Men atly gidrograf. Bilik goýuň şony. Men siz üçin kerek bolmasy däl. Paruçiky tonuňokmy? Bar gitdi ýat. Ha, hoca. Geç. Hoca sen bu oporan işine ökünýän edelsiň. Ha? Sen paşaň huzuruna barmadyk bolsaň, kim bilýär biziň ekspedisiýamyz bolarmydy, bolmazmydy? Ökünemek. Danalan kitabynda şeýle sözler bar. Elim üçin bir işe baş goşsaň, ol iş bähwitli ýa-da bähwitli. Oňa pitwa etmegin hergi. Kimde kim ikirçiňläp durman borjun berja etse, hakykan tanmamış. Ikirçiňläp durman borjumy berja et. Borcumu berja et. Nähil dana sözler. Ýoksa-da hanyň adamy geldi. Ýol berediň olaýyn diýe. Nene görýär? Men mara. Başga adam näçik? Hoca nepe? Sen düşün. Beýik hökümdar maňa Şirgazhan bilen oňat gatnaşygyň ýolyny atardy. Onunla halanın et. Sağ ol kakacan. Kurumsak sen Çerkaski.
Döwlet talap birini uğrol. Kezzap ol. Wagt başta Pyotr Alekseyich ekspedisiýany alyp barmagmagyna nahyryň. Soň näme üçin pikirini ütgetdi? Näme üçin? Kim şolşul etdi? Kim Mar Cherkaski? Müsmiýse karal. Ente meniň gözüne görkezden doňuz ol, barp ýatan doňuz. Kim? Barp ýatan doňuz. Hut doňuzyň özü-de. Hakyky doňuz, gyzyr ýüzlüje. Ýör men sana hakyky doňuz görkezden. Mişman, ýör. Bana önden bana. Tutar. Tutar. Sonra beni. Tutturma. Var kardır dedim tutuna. Ular. Ey böyle de orada at bol. İvaşka tut bunu. Seni devir tomasa var. Jenal ofisier. Musulmanlarda doňuzy haram hasap edilýär. Birden göňüllerine degäýmeli. Ay, köle verdin. Hani göber, akçıkeyi. Beyik hanın ilçisi yatacak çayını kapalanyňyzy gaty görýär. İnhamen häzir sen tumşuňa bir doňduraryn welin nädersiň? Özüň korkulla berseň, tokulaýňa semiň çykmasyn. Durun, rahatlanın. Yürüm. Paruç Kojin musulmanyň doňuzy haram haýwan hükmünde ýigrenýänligini bilibem. Bil kaslaýyn şeýle betişi baş goşupdyr. Heýwanyň ilçitini maskaralapdyr. Ýogsa mol beýik hökümdaryň yerli halyk bilen hoş niýetli gatnaşmalygyny bilip aňyrsana da geçýär. Kojin ýene bir hokka çykardy. Ol Hindistana gitmekden boyun toglayanlygy barada raport berdi. Men günäm ýok. Senat bu işe harajaty az goýurypdyr. Ekspedisiýanyň начальник hökmünde Paruçy Kojini ertir ýer bilen konvoýlyp Peterburga uğratmaly ferman berýän. Agşam ýatamda da konvoýly etmeli. Ertir eçenle siz bu ýet tutsaga dilýäňiz. Ýomut garnaşlardan gelmeli. 50 düýeden galana geldi. Araşmaga wagt ýok, ýygymyzdan ýeterler. Düýelere piller ýükletinler. Knyaz, Paruçy Kojini hiç yerden tapmadyk. Boş bolumlaryny alyp humat bolupdyr. Miçman Meşerskin çağırın. Häzir. Ewa hanyň ilçisi gaharyndan ýaňa ýarlaýjak bolýar. Yalvar yakar kemi kalmadı. Hiç diyenim dinlemedi. Koy git. Çağırdınız mı knyaz? Ova. An senin bile doňuz men keyip çeken dostuňuz. Men pikirimçe Paruçy daňdanlar. Kaçtım ka diýen. Men şunu beýle pikir edýäňiz. Tupan Turka gitmejek aýan. Säheriň öňäni harasat goşady. Ana sonol kaçanlar. Yine näme? Ondan ol maňa bir hat çap goýupdyr. An görkedim maňa. Görkedir ýaller. O hatdy maňa degişli. Siz barada ýadanly bolsa okar ýaller. Paş sözlerden haýwatdan noli. Bolýa. Aytma dilim Madanov, Aleksandr Bekovich. Siz ayağınız marfa baresinden çağırcıklarından zıda düştünüz.
Sen näme samaklyň? Dälredinmi? Näme oldy? Ağzam turan tupan. Daimle düngörüpdir. Nälet diňen haber ýaklysy ýuwudypdyr. Türkmenler daimle boş tapypdyrlar. Поручик. Görüşe hemmedat tayyarmy? Tayyar Aleksandr Bekovich. Ýöne ugramaga atlarym goýup bolsa nädälik niçik bu? Ellenden wagtda ugramagy buyurun. Ayşe diyen şu at meni yıkavay. Aslan Bey rısva edilenmiş. Üstüne domuz küşkürlenmiş. Sen şol domuz çada yoga haramzada. Behvitli işi taşla kaytmaga. Kim sana ruhsat berdi? Kim? Merhametli hanım. Olur sizin en büyük mertebeňizi dil getirdiler. Getirenlerden näme? Bit yürür kerwan geçer. Beterinden meteri. Sen hiwa geleliň märi halkyň arasynda orslar bilen uruş etjekmiş diýen dogul ýaýrady. Halkyň arasyna dogul düşürmek. Uju deherlik peýkamdan emerbetdir. Belki ýam orslar bilen aramyda jan sedi berendir. Ertirim dogul şerkede getirteler. Hallaryň hany. Sadyk gulumyň bir çençe ganyny geçin. Dilini saklap bilmeyene o dilin geregi yok. Ekedin. Günäme geçin. Günäme tu. Hallaryň hany günäme geçin. Dostum bey. Enge dilini kedin. Ölmesinem, gülmesinem. Ol altın gözleyen ors täzeli zınnany çüreýine derler de. Entege jany bar. Boşadyň ony. Oy, ol täzir dogul ýaýradýanlary. Biziň ne diýendigimiz öz gözi bilen görsün. Bilip goýar. Senin paşaňa tarap oýan üçin hanymy seni boşadýar. Ählimleň goşuňam gaýdyp berýär. Minnettar. Han Hazretleriň fermany, odalky nökeri başy Aslan Bey özüniň aýdaryny bilmez dilinden din naryljakdyr. Aslan Bey orslar gelip uruş etjek diýip myş-myş ýaýradypdyr. Şoň üçin Bey han oňa jeza berýär. Han Hazretleri orslar bilen uruş bolmajakdygyny habar berýär. Orslar bilen olaryň padşahy Pyotr bilen il bolup ýaşamak arzu edýär. Uruş bolmaz, il bolup ýaşalar. Karaağaçta iki koyu var. Adamlara da atları tuva yakmağı da yeter.
Atlılar takılangı. Piyade koşun koruğu. Toplar atmaya tayarlan. İdirek. Tayyar bolun. İlkin çok üstaşır olmalı. Atın. Xiwa xanyň ilçileri geldi. Mayor Frankenberg, haçan kabul edip biljeňiz soraya. Koy garaşsınlar. Knyaz Samanow çağır. Bekoviç, Xiwadan Aleksey geldi kerwany bilen. Bir giden habaram getiripdir. Batowy. Ahir öz adamydan anygyrak bir zat bilen. An geç. Hoca. Anyň ilçilerine näme jogap bereli? İýlerini ittalla gow Bekoviç. Olaň ýeketerden anma. Qada boýunça olar kabul etmeli bor. Ýöne handan midin. Düýün kuçoduşa men ananamak. Jelagayda handan emri olmasa çöp başı gymylamaz kinýa. Gel. Geç. Ani guru verip otur. Başta bar zat gow barýar. Biz altynlykan tapdyk. Ýöne şu ýerde bir ele saldylar. Mene nälesigin zindan atdylar. Her hal hanyň ulugyny ýetenmädini boşatdylar. Hatda emlegimi gaýtaryp berdiler. Nazaraly şadyny ýeride. Nazaralyn şadyny ile düşenünmi boşatdyk diýdiler. Anaýt Xiwadan ähil gep gurullar. Oruslar bize karşı uruş edecek derler deyip çarçılar dünyanı koğuktan olurdular. Olar bize hoş niyetli olurlu. Özlerini kagedet geleni oli juda gadaplı. O bize gelip giden ilçin hakkıyt alağıdı dilini soğurdular. Biz hakkı yaramaz gurrunla yereden için. Bolya da Siftoy. Sağ ol. Aparlar. Keramatly Xiwa diňe kul bolup girmeliler. Merhemetli han. Olar ýam Xiwa topragyna ayak basdylar. Şönen täze biz olary ul edip bilemrak. Olar bir wagt biziň gullarymyz. Ýöne entek ony özleri bilen oklar. An hazretleri. Knyaz Bekoviç biz soğuk sala karşılady. Düýünki çalışdan soň Olar 3000 dönem kän, maltaklary, şem hallary bar. Biz näçe? Bir barın pähmi bilen biz uruş etmeriz. Öz hükümdarın hyýalyny akyny biljek bolmaly, dostum meg. Tamam Halil çağırın. Ertir. Biz iňden
ağır günah etmeli. Kur'an'dan and içmeli. Onu mantımızdan değinmeli. Yoksa borçlar bir de anılmadı. Eyle günah sayılmaz hanım. Kur'an'a Musulman vennesi dini başka bilen hemden bolmalılar diýlendir. Siz şol dini başkaları bilen iş salşyk görün. Nälet kerdeler sizin pirmiňizi bilmezler ýaly diýlendir. Men kölgän kili ýanyňda duraryn. Şonna bar günä men boynuma bar. Bendek mağa päs gel bermeliler. Biz şoň üçin Bekow Çerkaskeni iyi vermege karar etdik. Wajyp iş hem umum bähbet üçin ilçini mertebesi boýunça münasip karşılamaly. Oň biziň adymyzdan eden tekliplerine anam etmeli. Hükümdar Piotr bir cevabı tayyarlar. Ödem dostlarım mahsus olan cevabı. Ors padşahyna biziň sowgadymyz. Orslaň üstüne biziň atlanmaz menden birin çalypdyrlar. Men şulan günäkaryny temmi bermekçi. Günäkar atyň. Men beyik hiwan hany eni hem nökerleňi mihmançylyga çagyrýan. Ewadan başga ýene 4 şäherde garaşýar. Nökerleňi 5 topara berip, ertini bir şähere ýolla bermelikini. Ýok, men atrýadym bölüp bilmem. Eň ikirjiňlenýäniňe düşünýän kinýär. Eň ýeriňe bolan bolsam özüm hem şey derdim. Ýöne Eýwada sen hemme nökerleňe ne adyk ne suwluk bar. Biziň niýetimiň ýaman näligini görkezmek üçin men sen oňunda Kur'andan düşek. Eň nökerleňe çigit ýaljygym deper ýetmez. Biz dostluğa kasam ettik kinýer. Indi biziň aramyzda ýagşylykdan maşgylat bolmaz. Ýöne bir dinden çykan hoja nepesiň ýanyňyzda. Oň duşmançylyk gärep bermekden başga işi ýok. Şo men gözüm ilenok. En biziň dostluğumyzyň hatirasyna onu maňa ber. Ine şonu başaryp biljek däl merhametli han. Hazırdan märik ugranmadymyza hoja nepes öýlerini gaýtdy. Olya, gir. Gir knyaz. Emmedat Gulalovlyk janaplar. Ertir atrýady 5 bölege bölmeli. Olary 5 şähere ýollamady. Ştab ýörüşiň takyk plany düzsün. Men özüm Hiwa üçe goşulmady bile gitmekçi. Aleksandr Bekow atrýady bölmek näme gerek boldy? Hoca, sen Hiwada näçe gerek boldun? Köp ýola.
Enni sen ayt. Ähli olsunmuz üçüne derýäl hyýwada. Azyk tuguluk barmy? Ýokla weli. Ýene bir iş etmekin ýa. Bir işin soň gowluk bilen utarmaz. Bagda senin pikiriňiz nähili maýor? Özüňiz eýýän belli bir karara gelin bolsaňyz men näme aýdankin ýaz. O men karara geldim. Sebäbi şeýer gazy ulus ýylyň alyny gurkandan andyşdy. Oňdan masaňym atmasyk bozuljak, kan ökelejek. Öz aranam gaçjak. Eden tagallamyt buja çykjak. Ana aýt hojan epes. Sen ömrüňde gurkandan and içen musulmanyň ähdinden näne şey görüpmidiň? Görmändim. Ey ataňdan, babaňdan eşitipmidiň? Şeýle ähden dänlenni. Ýok. Men beýle zat eşitmändim. Ýöne men şo hana ananam ok. Ana aýt, näme üçin ananyň ok? Han. Tagta çykmak üçin öz dostuny öldüren adamdan ýagşylyga garaşmakin ýa. O şonu gurkandan and içen nädir? Men sen garadaň edýän, Bekirç. Menem sen janyňdan gorkýan hoja. An hoja nepeti maňa ber diýdi. Menem ömrümde bir gedek yalan söylemeli boldy. Kardeş, bir alajyn tapda dil göze ilmejek bol. Öz janyňy opasyna goýma. Men abraýynda şek etmedim. Hiç çargaran. Fiiller böwrüm deştay. Gayrat et hoca. Kınyazyň fermanyna. Hiýlermi? Wah, olar bilen depäňden gum sogurup hanyň benden ýyksaň. Böwtüp goýberdik ha. Ana şonda menem teň topragynda galardım. Şunuňmy? Hoca. Ýadyňdamy sen maňa wada edipdiň? Näme wada edip? Hay, aýdyp bilmän ýörüne. Sen maňa patman bersen. Fatmany? Näme dimdiň? Ah, Ivaşka. At minni ýok kardeş. Bu nähili ýok. Näme bollay? Ivaşka, çıkma, komak etsene. Ivaşka. Ya. Hoca ne? Hadi. Hadi. Atlanmaz hani. Binem boldy. Merhametli han. Çekil. Han hedretleri. Orhandan andy çykdyňyz, uly günä diýäňiz, bine boluş.
Cevap vermeli bordun. Nesiller sen bu hainliğini bağışlamaz. Geçin oturun. Tanımadınız öyle diyen. Mene sizi ömrüm ihtiyancı yadından çıkarmadım. Beni ölümden oturdunuz. Yadınıza düşeyim karamet oğlunuzu kuyu atan men size kuyunu görkezdim. Yadıma düştü. Beni hoca nefes. İkimiz hutma hutbolluk. Neyme yumuşun olsa aydı ver. Başardığımça kömek edecek bolayın. Bana at bilen yarak ver. At verin. Yöne yarağın size inni derkarı yok. Yollaşan bari paykın mallı. Koca! Sen mi? Değil misin? Biz bu ola giderlere zat kar etmez. Bay içi anlarsa. Vah, şoğuda. Ah, iyi aşk, iyi aşk. İyi vakandan her hili hayırlı garaşadım. Emma beyle vahşiyle voliyip araşman. Näçe biyunen qanına qal. Men yine Peterburg'a giderim. Barını bolşa alaydarım. O adamlar biltirler, hükümdarım düşünür, yağdı varmaz. Sen o çeli bizim ovamızda boluver. Özümüz dürter. Sonra yine bilece Peterburg'a gidersin. Yok hoca. Ecemi kuyutayan katı öğretim geliyor. Bel kuday deyir ordun. Yıllar geçti. Onunla ne ama oğlum? Uğradık mı? Sağ salamet kalın. Hoca ne pes? İşin şovlu olsun. Sağ ol. Sağ olun.
Hoca nepet ýaňadan ortaya dowrady.